Tigre meňzeş tegelek dol men, hatap fagady duşýaryn dol men. Dostlarym markasana goşulýan, dostlarym ýokka hiç kimem däl men. Ýekeje ödüm çykyp şaýolo, ertirden bäri garaşýan nolo. Nolosum bugün gezmäge geljek, gelse begenip mene 10 boljak. Birden alyňa tap barýar kam işe, dydyma agyrtdym büdürep daşa. Ey siz bezatlar, görelýän ýolu hiç haçan kerpiçden bola däle. Orma şaklyk goç, yetip gelýär gaç. Diýseler korkma, ol mendirin 3. Soraga jogap bermekçi bolup, özüm synap görmekçi bolup, ençewin bäri götürýän elim, odalam 5lik alypdym telim. Dost tutansaňyz siz meni eger, islenip ýerde kömegim deger. Akrobatika men ören ökdü, kellem aşakdy, ayagym gökdü. İki elim uzadyp öňe, maş gelýän ynha seredin baňa. Dede hukman maş getmek gerek. Şeýseňiz dostlar, sagdyn mor ýürek. Gara adam bilen biz dogan ikiz, ola gara adam, men bolsa tekir. Odal 6dım, yerimden gallym, indi men ynha 9luk boldum. Hoppa! Nol geldi weli, degençden ýaňa 10'a uruldum. Seredin baňa. Menem nolam şat, dostluk buza.